Aldım. İkincisini aldım. Bir onlara silah yoktu. Bu da bottu. O yüzden öldü. Fişek çıkarsa çok güzel olacaktı. Fişek var mı acaba? Fişek, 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 fişek. fişek. Adam var aşağıda. Karşıda da adam var. Neredesin sen koçum? Nerede? Ödümü koparttın. Burada sıkıyor. Kaç Düşman görüldü.